Salam dostlar, Blender sapaklarımızın 20-sinde Rip Region hem Rip Age kuralları bilen tanışarız. Bu kurallar bizim Edit moddaki son kuralımız bolýar. Şunun bilen bilelikde kurallarımızın iň soňgusyny öwrenip tutarys. Ondan hem başlaýar. Seredin dostlar, inni şu yerden light bilen kamerany saýlaýan we ikisini hem delete edýän. Inni Cube'um saylamdan sonra taba basıp Edit moda geçeceğim. Edit moda geçenden sonra en aşağı düşüremden soň üstüne basıp saklayan ve Rip Region saylayan. Inni Rip Region saylamdan soň üstüne şunýaly gizmo çykdy. Inni meselem şu taýda Vertex moduna bolamdan soň bir nokada saylayan şol gizmomuz şol nokadyň üstüne gelýär. Aslında Rip Region kuraly aslında rip demek yırtmak, açmak manysına gelýär. Şoň üçin adyndan belli bolýar. Inni biz şu nokady şeýle çekip ene şol kübümizin içini açyp bilýär. Ýagny bu nokada bassym, galdyryp ine üstüne açyp bilýär. Ýagny diýjek bolýan ine şunu açmana, istendik obyektler açmana, şunýaly yırtmana kömek edýär. Ýa-da ine muny size häzir W basýan Avas pembesini saylayan, delete edýän. Bäzin meşlerden bir küp çağıryan we muni scale x deyip x'de daraltýan. Daraltyndan sonra taba basyp edit moduna geçýän. Edit moduna geçenden soň Ctrl R bilen bir näçe gedek şoňa loop kat goýberýän. Inni şu loop katlar goýberenden sonra Ctrl R bilen dikligine edem. Bir loop kat goýberýän. Scale to Y deyip birazajyk kaptara tüýşürýän. Ike basyp edit moduna geçenden sonra şeýle şu age'ler saýlayan. Saýlandan sonra alty basyp şunun çepine tarap aýlanýan. Çepine tarap aýlanandan sonra Rip Age diýen we şulary ýokary tarap çekdim. Inni ýokary tarap çekenden soň ine şunýaly görnüşe geldi. Ine dostlar, Blender sapaklarymyzyň 20-sinde iň soň kurallarymyz bolan Rip Region we Rip Age kurallarymyzy sizlerle öwrenip geçdik. Şunluk bilen kurallarymyzyň iň soňgusyny ýapýar. Sapaklarymyz halam bolsaňyz kanalymyza agza bolan, like basyň, kommentariýalarda öz pikiriňizi ýazmaň, ýadyňyzdan çykarmaň. Indiki sapaklarda görüşýänçe dostlar, sag bolun.